Azatlyň Türkmenistanyň Ahal welaýatyndaky çeşmesi goşunda gulluk edýän esir oglanlaryň 4 sagat gullukdan boşadylmagy üçin 200 manat para bermelidigini habar berýär. Bu maglumat goloýda Türkmen Owgan terhidinde güman edilen neşe gaçakçylary bilen atışykda 25 töwürü Türkmen esiriniň öldürilendigi barada ýaýran habarlaryň ýa-nyna gabat geldi. Resmi Aşgabat bu habara günüläp reaksiýa bildirmedi, emma hökümetçi sayt onu özüçe reddetdi. Dün bir goňşym goşuna 2 ýyllyk harby gulluga alynan oglanyň harby kasam kabul etmek dawarasyna gatnaşmak üçin awdany ozalky bizmeýine bardy. Ol ýerde gulluk edýän oglany gullukdan boşadyp 4 saat şäherde gezdirmek, aýratyn naharlamak üçin 200 manat para bermeli diýip Azatlyň çeşmesi ýakyn goňşusyna talgylanyp habar berýär. Şeýlede çeşmäniň tasdiklamagyna görä, kasam kabul ediş dawarasyna eni atasy ýa başga bir hosary gelmedige serler ofitserler tarapyndan köpçüligiň içinde sen yetimmi ýa eniň ataň gidaýmy diýilip kemsidilýär. Bu ýagdaý esirleriň eni atalaryna ýagdaýyňyz bolsa geliberiň diýip habar ýollanmagyna sebäp bolýar. Emma eli ýuky masgalalardan bolan esirleriň käbiriniň eni atasy mali kynçylyklary ýa başga bir sebäp bilen kasam kabul ediş dawarasyna gelip bilmeýär diýip çeşme aýtdy. Birinciden esirlikdäki ogluň izinden boş barp bolmaýar. Sebäbi hemmeler esirleriň azyk kynçylygyndan habarly we ol ýere azyk pul alyp barýar. Elbetde masgaly güzerananyň zordan aýlaýan bolsa, munyň üçin karda girmeli bolýar. Ikinciden yssyk howady, ýol azaby we harajady hem bar. Türkmenistanda ýöneköy adamlaryň gatnaw meselesi juda kyn diýip çeşme gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň ýurduň dürli ýerlerinde ýaşaýan dinlejileriniň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagy türkmen goşunynyň hatarynda gulluk edýän esirleriň hem ýagdaýyny çylsyrmlaşdyrýar. Türkmenistan 1991-nji ýylda garaşdy ýurt bolanyndan soň döredilen türkmen goşuny Trubastan bir topar kynçylyga uçrady we ýurduň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazow esirleri özlerini iklemäge borçly etdi. Bu ýagdaý esirleriň hususy hojalyklary arzan işçi güýji hökmünde giňden ulanylmagyny, şeýlede olaryň käbiriniň ýolda köne kusuleşikli çörekçilim sorap dilegçilik etmeginiň adaty zady öwrülmegine alyp geldi diýip ýerli tinçiler gurrun berýärler. Emma bu ýagdaý 2007-nji ýylda Gurbanuly Berdimuhammedow prezident bolanyndan soň üýtgedi. Goşunda gulluk edýän esirlere berilen ünsüň ýokurlanandygy, harbylaryň ýaşaş durmuş şertleriniň şol sanda azyk eşik üçünçiliginiň hem gowlandyrylýandygy habar berildi. Ýöne ekspertler Türkmenistanyň global neft bahalarynyň arzanlamagy, orset İran ýaly iri gaz alyjylaryny ýitirmegi, üstesine awada milli dinç alys zowlugy, Altynasır Türkmen köli, Aşgabatda urulan halkara aeroport, Olimpiya şäherçisi ýaly ykdysady taýdan özüni ödümeýän disgalara garşylanan milliardlap dollar zerarly garaşsyzlyk ýyllaryndaky iň ulu ykdysady krizisine düşendigini aýdarlar. Bu krizisiň fonunda hatda ýurduň iň möhüm pudogy bolan ýalňyç energetik toplumunda hem iş orunlary gyzgaldylýar we şu aralykda goşundaky esirleriň hem azyk üçünçiliginiň barha piselýändigi baradaky habarlar köpeldi. Bu ýagdaý Azatlyň çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, harby bölümlerde hususy dükanlaryň açylmagyny hemde eni atasyndan pul alýan esirleriň şol ýerde naharlanmak mümkinçiliginiň döredilmegine sebäp boldy. Emma soňra ogullarynyň aç galmagyndan alada alýan eni atalaryň beýlik esir eneleri bilen gezekleşip, harby bölümlere her aýda sapar etmekleriniň kada öwrülendigi habar berildi. Bu saparlara gidýän eni atalar harby bölüme barıp, ogullary bilen gulluk edýän bir näçe ýigide 4 saatlyk ruhsat alýarlar we olary şol töwerekde kireýine alynan jaýlarda elin naharlap gaýdarlar. Ýöne çeşmeler eni atalaryň bu azyk saparlaryndan diňe aç esirleriň däl, eýsem ofitserleriň hem nep görýändigini, ýagny olaryň her ruhsada goýberen esiri üçin para alýandygyny habar berýärler. Emma bu aýdylýanlary ne resmi Aşgabat, ne de hökümetçi sayt reaksiýa bildirýär.